Hemmelere salam. Gelin biz bugün limonli cheesecake pişirelim. Bizim bugünkü ýatajak cheesecake'imizin asylky ady New York cheesecake diýip gidýär ýa-da Amerikanski cheesecake diýip gidýär. Hemem bizim pişirjek cheesecake'imiz pişirilýän görnüşli bolup gidýär. Aslynda cheesecake'ler iki topara bölünýär. Birinji topara pişirilýän cheesecake bolýar, ikinji topara sowuk cheesecake diýip gidýär ol. Pişirilýän cheesecake'ler howkata pişirilip taýýarlanylýar. A sowuk cheesecake bolsa oň ýaly içildi howkata da girenok. Göni halajinlikde soğutulyp, ýani içine jelatin ýa şoň ýalyk içine gatadyjy zatlar goşulyp halajinlikde goýulyp ýasalýan cheesecake bolýar. Şoň üçin cheesecake'laryň reseptini datyn gören wagtyňyzda nähilekdigi ýazylýanlar käbirlerine pişirilýän cheesecake, käbirlerine de sowuk cheesecake diýip ýazylýanlar. Men bugün şol pişirilýän görnüşini limonly cheesecake ýasak görkedeýindim. Sebäbi limonly cheesecake'iň tagamy hasam gowy bolýar, bir adajyk turşuluk bilen tüýjülük garşýar bolýan. Hasam agzyňda gowy tagam berýär. Limonyň turşujogy bir üstünden gelýär-de, tagamy tüýji bolýar. Hemem limonyň gabagyny içine gyryp goşýar bol, limonyň ýakymyja isem gelip, gaty gowy, gaty tüýji cheesecake'leriň biri bolýar. Şoň üçin gelin biz bugün şol limonly cheesecake'imizi ýasap başlaýalyň. Bilen taşynyň köketini ýasalyň. Hamir üçin gerek zatlar 360 gram un, 120 gram saharyň pudra, 3 tane ýumurtgaň sarysy, 1 çümmük duz, 100 gram meske, 1 vanilin gerek. Ýöneş köketini özüňiz etmän magazynlarda satylýan taýýar kökelerdenim ulanyp bilersiňiz. Ol ýubileyni ýene diýip satylýan kökeler bolýanlar, kibirdäp duran ýagylja kökeler. Petir köke däli, pisoçny kökeler bir kibirdäp ýagylja kökeler bolýandyr. Ana şolardan edip bilersiňiz. Onum edýänler kän ýöne meň maslahatyma taýýaryny satyn alman özüňiz elini etseňiz oň tagamy mütgeç gelýär ýa-da magazynyň kökesi bilen eliniň tagamy gowy tapawut edýär-de. Şoň üçin ýaltanmanjyk elini pişirseňiz hasam cheesecake'iňiz tagamly tüýji bolar. Gelin onda ýaltanmaýanlamyz kökemizi pişirip başlaýalyň. Hamira başlamaka bellemeli zatlarymyzyň biri, hamirine goşak zatlarymyzyň hemmesi sowuk bolmalylar, öňräginden halajinlikden çykaryp goýulan bolmaly, meskede daşyna goýup ýumşadylan meske bolmaly. Ýumşak uý temperaturasynda duran meskemiziň üstüne saharyň pudrany atýatda bir mikserde gowja edip garýat ikisini. Soňra bu gowja garşandan soň üstüne ýumurtgamyzyň sarysyny, 1 çümmük duz, 1 vanilin bilen atýatda ýene gowy edip garýat mikserde. Ularym garşandan soň üstüne unmy goşýarsa inni unmuzy elimiz bilen garşdyrýar. Biz gat hamir edip ýogurmak gerek däl, esas maksat şol bir toparlansa bolýar diýip elle garşdyrýar hamirimizi. Kendir oýnap oturmalylar, ýogurup oturmagam gerek däl. Esas şu birine ýelmeşer bolýan, tokkolanar bolýan, halajinlige salmaly hamirimizi. Sebäbi biziň elimiziň gyzgynyna da meske ýumşap ereýär da olam kökemiziň gaty bolmagyna sebäp bolýar. Şoň üçin bir toparlanar bolýan, iki dowalama bölýärse, buny 1 sagata golay halajinlikde sowamaga goýýar. Geçenden soň şolar ýaly 2 tane ýagly kagyd alýar. Hamirimiz şol 2 tane ýagly kagydyň aralygyna goýup ýaýyp başlaýar. Hamirimiz bir beýle bir gelşikilje tegelecek zat ýaýmak hökmänä bir-de gyrasy kertik çortuk bolýar zat bol oň ziýany ýok. Bary bir häzir biz pişenden soň kökemizi owratýar da şoň üçin oňa gaty bir üns berip durmaň. Ahyryna ýukajak ýaýsaňyz bolany, hemme ýeri deňçe ýukajak ýaýylsa bolany bize. Neşular ýaly hemme tarapy deňçe bolandan soň üstüniň ýagly kagydyny aýyrýarsa, aşaky kagydy bilen gönüt howkaň listine atýar. Ondan bir 160-170 gradusda bir 10-15 minut tarja bolýança pişirýär kökemizi. Neşular ýaly tarja bolandan soň çykarýarsa, inni sowamaga goýýar. Soň beýleki ikinji bölek hamirimizden şoň ýaly pişirýärse, şeýdi pemmejesini sowamaga goýýar. Kökemiz gowy sowandan soň inni bular owradyp çykmaly şeýdip ýa bir 50 owratsaňyz bolýar, ýa blenderňiz bar bolsa blender desseňiz bolýar. Iň bolmany gapaňyň üstüne ýaýratyp okla bilen üstünden geçseňiz gowy owranýar. Ahyryna özi kibirdäp duran, owranyp duran kökejik bolan soň bu owranmasy kyn kökemizi gowy un ýalagyp owratmaly inni biz.
Özümkiler blender etdim, tez özüňize haýsy rahat bolsa şol usulla öwredip bilersiňiz. Ýöne şular ýalga un ýalag edip öwretmeli. Şuň üstüne de ýumşak meskämizi goşýar. Ştaýda biziň kökämiz 400-450 gram bolmaly gowrulykkan ölçek göreňiz. Üstüne goşjak meskämiz hem 100-110 gram meske bolmaly. Siz ştaýda meskäni özüňizçe köpeltip ýa-da azaldyp bilersiňiz. Esasy bize maksat şol öwrenip duran un ýaldadymyzy hamir ýalyk bir-birine ýelmeşip duran etmek. Şol normadak meskäni goşaňyzda şonu garşdyryp bir-birine gysaňyzda şol ýelmeşdäre, onda bollugy ýa-da şeýdip gysarsaňyz bolan ol kıvırtap dursa ýene tegem gowy ýelmeşmeýän bolsa pytrap duran bolsa ýene de meskäni köpeltip bilersiňiz. Ine şeýdip gysyp görüň, şular ýalyk südürni saklaýan bolsa onda bollugy şol meskäňiz alaýyk bollugy. Ine taýýar kökämizi galymyza goýmaly, cheesecake pişirjek galymyzam 22 sm razmerde bolmaly. Hemem gapdalam açylýan galyp bolsa hasam gowy şular ýaly biram aşagyna da ýagly kagyd etmeli. Şuň ýaly ýagly kagyd çekdirip goýýarsa, öňünden taýýar et goýýar buny. Ine şuň içine ýanky kökämiz goýýar. Kökämizi elimiz bilen ilki bir hemme ýerine deňje ýaýratyp çykýar. Hem aşagyna hem gapdallaryna deň galyňlykda, deň ýuwkalykda bolsun dip bar ýerine gowjy edip ilki şeýdip ýaýratyp çykýar. Şo elimiz bilen hem deňleýär, hem bir at presleýär, şol gatyja bolup durar ýaly. Soňra elimize bir aşagy tekiljek, şular ýaly aşagy gönje bir stakan mor ýa ýene bir şoňa meňdeş bir zat alýarsa, şoň bilen mene batışdyrýar. Hem deň bolar ýaly, hem gowja dykylja bolar ýaly. Häzir içine zat goýýamyzda bir owran pytrak gitmez ýaly. Şoň bilen gowy edip batışdyryp çykýar. Hem aşaklaryny batýar, hem gapdallaryny gowja dykylýar şoň bilen. Galymyz şoň ýaly gönje tekiljek edip bolanmyzdan soň inde buny ýarym sagat marasilnikde goýýar. Gelinginde bolsa için taýýarlalyň. İçine gerek zatlarymyz 800 gram twarojny syr, 180 gram slivka, 30%-den pes bolmaly. 2 nahar çemçe limonyň suwy, 220 gram şeker, 4 san ýumurtga, 1 limonyň gabygy, 1 açyk vanilin gerek. Bärde de bella geçmeli zatlamyň biri şu içine goşjak zatlamyň ählijeti deň temperaturada bolmaly. Şolaň biri sowuk, biri gyzgyn bolmaly. Şoň üçin hemme içine goşjak zatlamyny öňränen halajynlykdan çykaryp daşyna goýmaly. Deň derejede bolmaly gyzgynlygy. Tebe biri sowuk, biri gyzgyn bolsa soň cheesecake'iň ýüzi jaýrylmak bilen zat etmek bilen bolar. Taýda birazajyk şu twarojny syr baratyny aýdyp geçmekçi. Twarojny syr näme? Twarojny syrne şular ýaly ýüzüne krem çizip tatylýar. Egerde inglizce ýazylgy bolsa, egerde rusça ýazylýan bolsa twarojny syr dip tatylýar. Şolardan alyp ulanyp bilersiňiz. Ýene de bir bellemeli atlamyň bir şu twarojny syrlaňam içi her hilek bolýar. Şoň içini açyp görüň, şu bize gerek twarojny syr ol has gaty ýa dudly gatap duran gerek däl. Bize şular ýaly ýumşajyk tüzme ýalyk twarojny syrlar bolýar. Ana şolardan gerek bolýar bize. Yumşak diýsegem hat yumşaklarym bolýar. Etil biziň türkmenimiziň süzmesi ýalagyrak da meň pikirimçe häze we süzmelerim käwa satyn alaňda käbiriniň gatyjadyr, käbiriniň hem suwukdyr. Ana şolar ýaly bolmaly, ha suwuk bolmaly ýöne tworok ýaly gatap duran bolmaly. Şolar ýaly gatyja süzme ýaly görnüşdäki twarojny syr bolýar bize. Bir videomda şu bir zata gaýtalap durup adamlar ýad edip durmaýan, egerde şu twarojny syr baratyna giňişleýän maglumat almagy dileseňiz, men geçenki krasny barhat, ýani gyzyl mahmal tortuny bişirip görkezdim. Şonda da twarojny syrdan krem ýasadyk. Şonda men şu twarojny syr baratyna gowy giňişleýän gurrun berdim. Şu videonyny görüp diňläp bilersiňiz. Videoň linkini aşagda goýar, ýokarjykdan hem häzir hatça çykar, şoňa batyp görüp bilersiňiz. Gelingini işmide dowam edelim. Twarojny syrmyzy gabymyza alýatsa, üstüne şekermizi goşýatsa bir garşdyrýar. Elle mikser gerekden we mikser bilen işledip bulasa gat çişip köpürjüklemek mümkin. Bize de köpürjüklen gerekden. Şoň üçin şular ýaly silikon lapatkajyk ýa-da bizbalka diýilen şolar bilen garşdyryp bilersiňiz. Soňra ýumurtgalamy goşup başlaýar. Ýumurtgalamyň baryna birden goşamyk. Ilki birjigini çakýar, onuň garýar, gowjy edip. Soň ýene ikinjigini çakýar, onu mene garşdyrýar, gowjy edip. Şeýdip 4 tane ýumurtgamyň hemmesini goşýar.
Yumurtalamanın hemmesini goýja garşdyranmadan soň üstüne limonmyzy gyrýat. Limonmyzy gyramyzda da diňe daşynyň tarja ýerine gabygyny gyrýat. Ak ýerine geçemde sebäbi ak ýeri biraz ajymtylyrak tagam berýär. Şoň üçin diňe tarja ýerine gyrýat. Onuň vanilinmi da matýat. Onuň üstünem limonyň suwuna moşýat. Olarym ondan ýene goýja garşdyrýat. Sonra slivkanam goşýat, bunu meni goýja garşdyrýat. Indi cheesecake'imiň içi taýýar boldy. Şol daşynyň formamyzda da bir ýarym saat geçen bolsa, indi taýýar cheesecake'imiň içine goýýat formamyza, galybymyza. Ýene de bir bellek geçmeli zatlarymyzyň biri duhowkamyzda 110-130 gradus aralygyna işletip goýýat. Hemem şu duhowkanyň iň aşagyna bir taşda ýa-da duhowkanyň öz listleriniň birine suw goýup goýýasyň, şoň üstüne de duhowkanyň setkasyny goýýat. Biz häzir cheesecake'imizi şo setkanyň üstüne goýup suwly bugly duhowkada pişirmeli. Cheesecake'imi taýýar etdik. Indi bunu duhowka salyp bir 2 saat adyndan 3 sagata goly duhowkada pişirýär. Cheesecake'imiň taýýar bolup bolmadygyny bilmek üçin bir ýarym sagat wagt geçenden soň duhowkamyzy açyp görýäs. Ondan şol cheesecake'imizi birazjyk titretip görýäs. Eger şol titredemizde gyralara biraz gattaşyp ýelmeşip orta arasam azajyk mylkyllap duran bolsa, ana şonu taýýar boldygy. Ýok, hemme ýer deň entek mylkyllap duran bolsa, entek taýýar bolmadygy ýene duhowkamyzy ýapyp ýene pişirmäge dowam edýär. Cheesecake'im taýýar boldy. Görüň näşe edemde bir ýyl kamerada gatlyk bildirenik. Men bir elle kamera tutup bir elle edem soň şol bir azajyga mylkyllaýa, gyralarym goýja ýelmeşenligi gattaşanyna bildirýär. Indi şuň ýaly bolandan soň duhowkamyz öçürýärse ýene de gapagyny azajyk açyk goýýar. Polny açamda goýýar pirazyk açyk goýýarsa ýene şoň içine sowamaga bir sagat razyk goýýar cheesecake'imizi. Meň cheesecake'im taýýar boldy. Duhowkadan çykardym. Görüň näşeler ýaly goýja pişdi, taýýarlandy. Indi bunu ýene de sowatmaly, buz ýaly sowatmaly. Oň üçinem adyndan 5-6 sagat halajynlykda goýmaly. Şol sowatykça hasam alışyp hasam cheesecake'e meňläp birazjyk gatnaşmaly. Şoň üçin adyndan 5-6 sagat oň ortadan bir gije halajynlykda goýuň. Mine bir gije halajynlykda goýjak, netip bolsa ertir dowam eder. Meň cheesecake'ime bir gije bolup geçdi. Gelin inni ilki bilen üstüniň limonly kurtyn taýýarlalyň. Bize üstü üçin gerek zatlarymyz 4 san ýumurtgaň sarysy, 150 gram limonyň suwy, 50 gram meski, 150 gram şeker, 1 limonyň gabygy, 5 gram jelatin, 5 gram kraxmal gerek. İlki bilen biz işe başlamaga jelatinimizi suwa edip goýmaly. Şol 5 gram jelatiniň üstüne 2 nahar çemçe tawuk pugy ýa-da şonu bulap bir ýarym sagat çeşmek üçin gapdala aýryp goýýar. Yumurtgamyzyň sartyny bir pitijige alýatsa, üstünden limonyň gabygyny gyrýar. Eger limonyň has kiçijik bolsa 2 san limonyň gabygyny gyryp bilersiňiz ýa-da bir uluraçyk limonyň gabygyny gyrýar. Soňam üstünden limonyň suwuny, şekermidi, hemem kraxmalmydam atýatsa bir goýja edip garşdyrýar hemmesini. Gowy garanmadan soň bunu pesej wagtda goýýarsa, bulap durup goýulýar şu kremmizi. Kremi şular ýaly goýulandan soň otdan düşürýärse, gön üstüne belki çeşir goýan jelatinimiz goşýar, şo gyzgynka. Indi bunu bir garşdyrýar, şo jelatin erär ýaly. Jelatin eränden soň tüzgüçden geçirýär kremimizi. Indi kremi süzemizden soň biraz bir garşdyryp bir goýja howurny gyzgynny gitdirýär. Onuň üstüne de ýumşak öý temperaturasynda duran meskany goşýar. Soň blender bilen gowy diýip garýar şol. Meske bilen krem gowy garşarýar, blenderda buloýar. Ýerde kreminiň reňkini birazajyk taratmak dileseňiz, azajyk tar reňken goşup bilersiňiz. Meň cheesecake'ime bir gije bolup geçdi. Görüň şular ýaly gatnaşdy. Indi gön şu ola cheesecake'e sowukka, kremem birazda ýylyrakka, gön üstünden goýýar şol krem gaty sowamaka, jelatin doňmaka, üstüne goýja ýaýrar ýaly ýylylyk gitmäke haýdap goýýar üstüne.
Sonra gowja edip ýylmana çygyp hemme ýerine diňje ýaýradanmyzdan soň ýene muny bir salym haly jynykda goýýar, şol kremimiz gataşyp jelatini gowja gatap tuduruny saklar ýaly. 1 sagat geçenden soň ýüzüniň limonly kurdam doňdy, ýani kremam doňdy, cheesecake hem taýýar boldy. Indi galybyndan çykarýar. Galybyndan hem şolary ýaly bir ýitijä pyçak bilen bir gedejik gyrasyndan aýlap çykdyk. Özi aňsatjak formasyndan galybyndan çykar. Ine biziň cheesecake'imiz taýýar boldy. Görüň, şolary ýaly göni özünem ýiteňiz bolýar, o tokow bolýar ýöne eger isleseňiz meňki ýaly üstüni ýene-de bezäp owadanlap bilersiňiz. Üstünem öz isleňize görä her hil zatlar bilen owadanlap bilersiňiz. Ýöne şu aşhanada tort kökenimlerine ýa-ni har bişirilenine şol edilen zatyň tagamyň üstündäki zat, içindäki zat bilen deň bolmaly. Mysal üçin şu wagt limonly cheesecake ýasasak, limonly esasy bezegi limon bolmaly. Ýa ýer tudanaly bir zat bişirsek, ýer tudana bolmaly. Şol içi bilen üstüniň bezegi deňräjik gelmeli, bir karar, kanunýan ýaly zaty bar. Şonu nazarda tutup öz isleňize görä her hiljek zat bilen owadanlap bilersiňiz. Meň cheesecake'im taýýar boldy. Görüň, hä şolary ýaly edil erbet bolmady. Meň pikirimçe hä owadanja görünni. Hemem şol göni göräýänmadyňa da limonly cheesecake belli bolar ýaly. Göze limonlary göze ýylýanja boldy. Şoň üçin sizem eger isleseňiz şolary ýaly adyp bezäp bilersiňiz. Geliň indi bolsa cheesecake'imizi ketip görelim. Bismillah diýip keselim. Görüňin hä, cheesecake'imiz gowja bolupdyr. Hem göze ýakymly, hem tagamy süýji, owadan gowy cheesecake'leriň biri boldy. Bugünkü pişiren cheesecake'imi halan bolsaňyz diýjäm göwnüňizden turan bolsa onda like goýmagy ýatdan çykarmaň. Hemem öň agda bolmadyk bolsaňyz agda bolmagy unutmaň. Başga da düşünmedik ýeriňiz bolsa, soraglaryňyz bolsa arkaýyn kommentariýada öz soraglaryňyzy sorap bilersiňiz. Elimden geldigiçe jogap berjek bolaryn. Sizem özüňiz öýde şolary ýaly limonly cheesecake pişirseňiz, şowly bolsun, noş bolsun.